Atu musulman bir toğandar. Jaşoonu mınday bir akılыбызга salıp, bir elestetip göre turgan bolsok, bul 3 gündük ele jaşoo eken. Geçe yenebizden tuğulbattık elek, bugün jaşap atabız. Erteň barıp turup mürzöge girip ketebiz. Uşunu ele elestetiş gerek jaşooda. Biroq uşu tilekке karşı uşunday jaşooda bir-birimizge düşmandaşat ekenbiz, gelip adamlar zulumduk kılat eken, akıngdy jeyit eken, jala jabat eken, doomat kılat eken, ar kanday bul dünýede sınoolar bar eken da. Biroq geýbir uçurlarda uşunday jaňylyşga düşüp alat ekenbiz. Oşontken kişilerden öç alam dep ele. Anan uşunu bilip alaly, öç alam dep hareket kıluu bir gata bolsa, al öç algandy iş yüzüne aşırgan 1000 gata ekenini unutup kalbaýly. Bardyk nagsa saga zulumduk kılabı, jala jababı, başka kılabı, bardygyny Allah Taalaga taştap koşuş gerek. Allah Taala öç alıp bere turgandardan en güçtüsü bul Allah Taala bir togandar. Eger çındap saga zulumduk kılgan bolsa, çındap akıngdy jegen bolsa, çındap doomat kılıp seni akıňa girgen bolsa, Allah Taala öç alıp beret. Bir togandar oşon üçin bul dünýede öç alam, je bireň düşmandaşam debey, bardygyny Allah Taalaga taştap özübüz tüs jaşaýly.